Enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Bir wagt sahabalar Pygambarymyz aleýhissalamyň gapysynyň agzynda Pygambarymyzy gözleşip durdular. Tä Pygambarymyz daşaryk çykjak, ýa şolar bilen gürrüň etjek, ýa şolar bilen bir ýaňa gitjek. Oňam enemiz hezreti Aýşa aýdýar, Şo biziň öýümizde bir legen bardy, bir kersen, bir legen bardy, şoň içinde suw bardy. Oňam şo legen kerseniň üstünden pygambarymyz gözledi özüni, men teberrük okyp berin. Fejeale ýanzuru sallallahu aleýhi we sellem fil ma we ýusewwi lihýetehu we şa'rehu. Indi bir legen, şoň içinde suw bar, şoň üst ýüzüni gözläp, aýna edip şony Pygamberimiz mübärek sakgalyny şeýle dogrulady we mübärek saçyny dogrulady. Oňa men aýtdym, Ente tef'al hakeza ýa Resulallah, tef'al haza? Sen-de bir ýaňa çykjak bolaňda özüňi owadanlap çykýaňmy ýa Resulallah diýdim. Ki şo wagt suwdaky öz suratym düşýär diýip-de, şony mübärek sakgalyny bejerip, mübärek saçyny bejerip, mübärek sellesini bejerip çykjak bolup dur. Men şeý diýemde, sen-de özüňi owadanlap çykýaňmy daşaryk diýemde, Hak Resulullah aleýhissalam aýtdy, Iza harajar-rajulu ila ihwanihi felýuhayyi min nefsih, El-hadis rawahus-Sem'ani fil-imla'i wel-istimla. Pygambarymyz oňam aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Adam daşaryk doganlarynyň salamyna, zyýaratyna çykjak bolsa, özüni jemi-jurlap, özüni teýýarlap, Özüni arassalap, owadanlap çykmalydyr diýipdir. Aý bolar bolar öz ýerinde, emma özüňi bir aýnadan gözläp, ähem-ühemläp, özüňi jemi-jurlap, ýygnagylja bolup çykmak gerekdir diýipdir. Iza harajar-rajulu ila ihwanihi felýuhayyi min nefsih. Özüni ýygnap çyksyn. Eý jemagatlar! Jowan dostlar! Hajy dädeler! Içerilerde we garyndaşlarymyzda aýal we erkekleriň hemme bitin musulmanlaryň bilmeli ýagdaýy. Ynsan Allah ynsana hakyl beripdir. Zereňlik beripdir. Oňam şi hakly eger fakat bir ýaňa sürse, hamana özün owadanlamadan çürim. Özün owadanlamadan çürim bir ýaňa sürse öwräk-öwräk gitýä. Hamana men özüm owadanlajak diýip, ýaňky Hak Resulullah aleýhisselam bize bir ulgu boldy-da, aýnadan özüň gözläp, bir ýüzi-gözüňi daraşdyrman gürrüňini. Emme ynsan hakyly bar zereň-da, oňam bir geňräk zatlar çykaryp, özüni ýene owadanlaýar. Soňram hamana ilmi pizişkide öwräk süýşýär, aslynda şu ýüzüni küllen jerrahiý etjek, ýa külli aýyrjak, ýa aýyrýana meňzeş etjek, ýene-de özüni owadanlajak, ýene-de özüni owadanlajak. Emma şuny gowja edip bilmelidir, şerigat, Allah, Islam, Resulullah aleýhissalam Ynsanlara hakylynyň ugruna gitsin, emme bir had, bir mizenne, bir ýeri kesýä, mundan ary käne gitme. Çon, men alan inşallah gowy açyklap aýdaýyn muny Allah köklediginden. Çon eý jemaatlar, öwe gitse kän ýerde zerer çekýä. Kän ýerde zerer çekýä. Näme diýip zerer çekýär? Näme owadanlygyň näme zereri bar? Zerer kän ýerler. Ynsanlaň şu mahal ähemmiýeti araýyş, ýagny owadanlamak, tejmil, tejemmulat, öýüň owadanlygy, aşöýüň owadanlygy, serwisleň owadanlygy, ýüzi-gözüniň owadanlygy, egin-başynyň owadanlygy, hop hemmesi gowy zat diýjek-dä, indi il-gün jame şuny bir gowy zat diýilýär. Emme şuňa ähmiýet berdigiçe, bigadyr şu bernama öňe süýşüp barýar, bigat şu bernama öňe süýşüp barýar. Eý jemagatlar, hatda bir hetde barýa bir musulman adam ýa erkek ýa zenana, kä bolýa bagyşlaň, ini haram şähre çykyp gitse gitsin, emma öz tipine ýetişmelilenna. Hakyl şuny aýdýarmy? O dähreti ýoklugy häzir gürrüň etmäýli. Dähreti ýok bolup gitýä diýmäýli, ol dähreti ýok bolup gitmegiň günäsi barmy diýjek hamana. Ä ini näpäk barýa. Hä hiç kim-ä bilenak ony. Özi-de bilýä-ha şo barşyndan bibereket bolup barýanlygyny. Hak Resulullah aleýhissalam aýdýar, Innel melaikete la tahdurul junube. Ini haram adamyň ýanyna perişde, rahmet perişdeli gelmeýär diýýär. Ozal muň gürrüňi açyk kän geçendir. Ýagny namaz wagt geçýänçä jaýy ba, indi bija gün dogupdyr, bazara barýa, inä päk ýa işine barýa, ýa her näme bahanalar bolsun. Bir namaz wagt geçýänçä jaýy ba, men muň üstünde kän eglenmäýin. Ýagny şu owadanlygy Innedigiçe ynsanyň tebigaty şeýle-ha. Içinden bir Alla bilen öz arasyndaky owadanlyk hut-bu-hut kemelýä-de. Ynsan Alla bilen öz arasyndaky bir arassalykly bar. Meselen, bir mysal diýip aýdýaryn, hajyň, hajyň meselesinde, yhramy, yhrama girýärler, ýagny haja niýet edilende bar-a, adam şampu alyp bilmeýär, sabyn alyp bilmeýär, atyr çalyp bilmeýär, ýag, kerem çalyp bilmeýär, yhram baglaňdan soňram. Şeýle dälmi şo? Elbetde şeýle. Yhramda hiç şu zatlar istifade edip bolmaýar-da, sen tozanlyja bolup baramaly, Käbäň döwreginden aýlanyp durkaň. Emmä dähretli tawaf etmeli. Emmä iniň päk bolup tawaf etmeli. Hatda dähretli tawaf etmeli-da, dähretsiz tawaf etseň, şony gaýtalap dähretlije tawaf etmeseň, bir goýunda damak çalmaly-la şol adam. Ýogsa tozanly, ýag, kerem, ondan soňram atyr hiç zat istifade etmeli-dä şu haja yhram baglandan soňram. Emmä dähret baýat bolmaly-la. Emmä beden baýat päk bolmaly-la. Ýagny özi bilen Allaň arasynda bir innelýän arassalyk bar, şony Alla inneýär-de. Şony biz musulman innemeli-de. Eý doganlar, çagalara terbiýet bermeli şuny. Ulakan adamlar, içerik terbiýet bermeli. Tä oglumyz ulalyp öýlenende, gyzymyz gelin bolanda, Iki gün, üç gün şaýat üstünden geçsin, iň näpäk bolup gezsin. Musulman adamyň tebigaty kabul etmelimi şuny? Indi şuň zereri ýerden başlaýar, zereri bir ýerden başlaýar, owadanlyk etjek-dä özüne, Pygamberimiziň ýaňy owadanlygyny gözleýşini gözle. Bir suwjaz barmyşdyk. O hem şo suwdan mübärek ýüzüni gözläp, sakgal-saçyny dogrulaşdyryp çykypdyr-da märekä gaşyn. Şoň adyna özüň owadanlamak diýýärler. Hylkaty, ýaradylyşyňy üýtgetmek-de gerek däl. Ýaradylyşyňy üýtgetmek-de gerek däl. Ondan soňra Men owadanlygy kän inlejek diýip-de, Soňram dähretsiz gezmeg-ä dursun, ini näpäk gezmek hetde-de barýa-da. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, La takra'ul haiz wel junub şeý'en minel Kur'anil kerim. Şeý'en minel Kur'anil kerim. Ini haram adam Kur'andan hiç zat okymana ejazasy ýokdur diýýär. Kuran okymasyn diýmändir-a. Näme diýipdir? Kurandan hiç zat okymasyn diýipdir. Onuň üçin biziň mezhepbaşymyz Ymam Agzamyň hükmünde bar, we huwe bi itlakihi ýetenawelu ma dunel aýe. Ini haram adam Kuran okyjakda Elhamdulillahi şuny diýip başarmaýar diýipdir. Bir aýa däha, bir aýaň ýarsyny-da başarmaýar diýipdir. Tesbih sanap başarýar, o öz ýerinde. Emma Kuran okyjak bolsa, Kul huwallah ahad diýjek däl. Şony-da okyp bilmeýär diýýär Ebu Hanife, mezhep başlygymyz hökm etýär. Delilim näme diýýär? Pygamberimiz aýdypdyr, Ini haran adam şeý'en minel Kuran, Kurandan hiç zat okymasyn diýipdir. Kuran okymasyn, Kurany Kerim okymasyn diýmändir. Kurany Kerimden hiç zat okymaly däl diýipdir. Ine diniň ähmiýet berýän zadyny gözle. Islam Allaň isleýän zadyny biz muhim tutmaly zindigide. Ine gysgaja şi indi hamana daşyň owadanlygy, ýüzi-gözüň owadanlygy, öýleň owadanlygy, ah türkmende olla şu adamlaň ahlagynyň-da owadanlygyny bir azajyk sürüp alyp gitdimi öwe. Adamlaň mallary, öýleri bereketli bolmagy bir azajyk sürüp alyp gitdimi? Ýa adamlaň ýürek jaýlaşmaklary bireme öwräk süýşdümi? Oň delili näme şuň süýşmeýä? Ýaňky bereket ýokda. Ýa ini haram gezilýä, ýa dähretilje gezilenak, ýa tesbih sanalanak, Kuran okulanak, ýöne daşyň owadanlygy-da, o-da içiňi haraplaýa, daşy jäjeklik, içi möjekligi artdyrýa, türkmeniň aýtýanyna. Indi Pygamberimiziň 62-lenji ýaşyndaky gysga-gysga waka girmäkäk, ähmiýetimiz, pikrimiziň agramyny Alla muhim diýen zadyny, din muhim diýen zadyny owadanlykda, arassalykda şoňa bermek iki dünýe abatlykdyr. Emme özüň-özüňden halk diýip, millet diýip, Kanalla diýip, telgramla diýip, onuň-munuň agzyny öken bolup, onuň-munuň gelşigini ýa owadanlaýşyny görüp-de, oň agzyny ökenmek, kösenmek, öz arameşiň behem urmak, özüň meriz etmek. Eý, jemagatlar, bir zenanalar bar, Ahunjan biz meriz bolupdyrys. Hakylymyzdan çaşyp barýas. Ýyly bir gezek öýüň serwislerini çalşyrmasak, Ýyly bir gezek öýüň serwisini üýtgetmesek öýmüzde ýaşap bilemak diýýär. Etjek däl diýýär, şudur şunda ýaşajak, harap-da bolanak diýýär, könelenak dem diýýär. Wes-was bolupdyrys diýýär. Özde ezbes şo bernama giripdirler-de.